Mysal üçin, bir metr 50 santim. Hä, meň boýum bir 60 edip alaýyn bu listokda. Egnimi ölçeýän 18 santim. Diňe bir tarapyny biçip görkezäýjek. Arkada edil öň ýalak. Şol lineýkany görüp berer. 18 santim düşýän. Şeýdip görkezeýin ondan size hasam gowy bolar ýaly. Men 27 men göwüs giňligim. 5 santim daha goşýan. Biodra beýiklik, bil beýiklik. Şundan ölçenýändir gyzlar bu taraplardan näme? Bil beýikligim 40 santim, biodramam 62. Bil giňligim 25. 4 santim zapas goşýan. Biodram 30. 3 santim zapas goşýan. Etek giňligimem 40 sant edip alaýyn. Obyçny 40 da. Ine siziň indi köpüňiz şeýtýäňiz indi. Bil oýaňyzda. Düşündiňizmi? Şuny şeýdip alýaňyz. Göni bilden biodra şeýdip çykaryň. Ilki. Soň ondan asnorotgada uly bolsa aýryp bilýäňiz. Häzir bundan şeý diýip oýup şundan alýaňyz, anaň şu taýyňyz şeýtýärde gulak çykýar düşündiňizmi? Şu taýdan gulak çykmazlygy üçin kim etdi şu Şemşat şeýtdimi? Şemşadyňkyda şeýle boldy öýtýän. Bir kilogram kösendi. Ondan biodrodanam etege şeýdip çykýar. Indi bize bu taýlar gerek däl. Men diňe şu taýyny düşündirip geçjek size. Daýawlarda nähili şu taýdan witiçka alynýar. Şony ilki biçeňizde, şuny ýaly obyçny edip biçýäňiz, obyçny edip biçseňiz alyp bilmeýäňiz. Sebäbi näme edýäňiz? Sebäbi häzir egin kiçelýär şu taýdan biz 4-5 santi biz witiçka almaly. Göwüsden owadan oturmak üçin, arkamyzyň şu etler zatlar çykmazlygy üçin. Indi Obyçnydan 5 sany, 3 sany zapa bir zapa goýýas, hä? 5 santi daşyndan goýýas. Obşi taýyn egnimizden 8 santimetr zapas goşýas egnimize. Düşündiňizmi? Taýyn egnimizden 8 santimetr zapas goşýas. Bunam şeýdýäs. Bunam şeýdip alýas. Ine. Indi bu gytyçkany men ara köýnekde bar, köplenç ara o zat edibem alýan, kesibem alýan, ýok kesmäne gorkýan diýseňiz, eger kesmänem alyp bilýäňiz. Göni çyzyp gidýän ýöne şu taýda şeýdip biçip otyrkam. Indi açylyşymy ölçeýän. Gapdala 7 santimetr, Aşak 8 santimetrimi ölçeýän ýöne. Şu 7 santimetrden ilki bilen göwüs ujumy, sentrimi tapýan 28 meňki. Wytyçkam. Aralygymam 10 santimetr. Ine. 10 santim ölçeýän, sentrimi tapýan. Ondan 10 santiden ýokarlykdan 2 santimetrimi süýşýän. Ondan bärdenem 10 santimetrimi ölçeýän ine. Şeýdip. Şu taýda. Muny göni çyzýan. Ine. 10 santiden aňryk 5 santimetr ölçeýän. Bunam şeýdip çyzýan. Ine. Ýöne arka tarap öňki öň ýalak däl. Arka tarapda mysal üçin biz 28 etdik-ä, 26 ölçeýäs, hä? 26-dan hem 2 santimetr ýene ýokaryk galmaly. Düşündiňizmi? Biz şundan 2 santi ýokaryk galýarsak, arkada 26-dan hem 2 santimetr ýokaryk galmaly, 24 bolmaly. Ýöne arkaňky öňde 5 santimetr edýär, arkada 3 santimetr edýär. Düşündiňizmi? Şu witiçkany arka tarapda 3, öňde 5 edýäňiz. Bunam göwüs uçdan 2 santi ýokaryk galýar. Arkada-da Sentrymyzdan 2 santaýy bir ýokaryk gaýas, ondan hem ýene-de 2 sant ýokaryk gaýas. Düşündiňizmi? Mysal üçin, meňki 28 bolsa, 26 bolýar şu taýdan, hä? Arka tarapynda 24 bolmaly. Düşündiňizmi? Hawa, 4 santy diýäýiň. Şuny ýalak bolmaly. Ondan günimiz-ä şeýleje dikine gitýär. 3 santimetr öňki obyçnyý zapasymyz galýar. Ondan şuny kesip alsaňyzam bolýar. Düşündiňizmi? Kesip alsaňyzam bolýar, kesmän alsaňyzam bolýar. Ýöne diňe şuň özüni alaňyz bolýan däldir gyzlar. Şu wytyçkany alaňyzda, şundan wytyçka gerek däl, diňe şundan alynýar. Düşündiňizmi? Ine mysal üçin sentrimiz-a. Göni şonam çyzyp görkezeýin. Ine, sentrden şuny şeý diýip alýas. Indi horlarda göni alsaňyzam bolýar. Men daýawlarda şunam gös-göni çyzýanam, bir santimetr şundanam ýokaryk galýar. Näme üçin? Sebäbi häzir şuň göni özünden alýaň welin şu witçkam şeýdip sallanýar-da şu taý goltuga gönje ýokarlykdan şeýleje bolup oturar ýaly bir santam ýokaryk süýşýäň ol gös-göni edeňizok şu gapdalynakynam düşündiňizmi? Onda şu bir santy süýşdüň-ä indi mundanam aralygymyzy ölçedik mundanam aňryk iki santimetr süýşýär ine. Ondan şundan beýläk üç santimetr, bundanam beýläk üç santimetr witçik alýas ine. Bu bize gerek gel. Ine. Bundan-a üç, bundanam üç edip alýas. Mhm. Şeýle. Şeýle. Giň fasonlar üçin. Ýykylaýma. Ine düşündiňizmi? Şu witçikada diňe şuny alaýaňyz. Boldy. Çykgamaz da. Hawa.